Dostlukmy diýip bir şäherçe açyldy-da bizde Lebap welaýatynda. Soň şonda e, Dünýä bazaryň işçileri zatlary toplanyp ýaňky harajatlary ýaňky okuwçylaryň oturyp turjak iýjek içjeklerini hemme zadyny şu Dünýä bazaryň boýnuna goýlandy-da. Şonda neme bolupdyr? E, ýaňky açylyşykdan soňra e, ýaňky aýdymçy medeniýet öýüniň gyzlary bolar ýa indi. Aýdymçy gyzlar, tansçy gyzlar, şolar zatlar neme bolupdyr? E, näme nähili diýsem size bir bir jaý bir zat bolupdyr da şo taýa e, birisi birden tötänleýin girip barypdyr ýaňky ýere. Birden gapyny açsa dedi, ýaňky uzyn boýly gyzlar gelişikli, figurny hemme zat neme-de. E, ýaş ýaş gyzlar dedi, ve dedi bilmedim näilerek adam dedi, erkek adam dedi, hemmesi hem ýalaňaç dedi. Oýnaşyp ýör dedi, imedekleşip.